Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde gozy bolmaýan emlek sowdasy çürt kesik pese gaçdy. Bu ýagdaý ýaşaýyş jaýlarynyň narhynyň epesli arzanlamagyna we gozy bolmaýan emlek sowdasy bilen meşgullanýan birnäçe firmanyň öz işini besetmegine getirdi. Bu ýagdaýlaryň jikmejiklikleri barada Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy maglumat berdi. Türkmenbaşyda gozy bolmaýan emlek sowdasy iň pes derejesine ýetdi. Geçen ýylyň ahirinde we şu ýylyň ýanwarynda satlyga goýulan jaýlaryň henis hem alyjysy ýok. Adatça jaýlar satlyga goýulandan 1-2 uzaga çekse 3-4 ay soňra satylýar diýip emlek sowdasy bilen meşgullanýan hünärmen anonimlik şertinde 29 awgustda gurrun berdi. Habarçymyz sowdanyň pes bolmagynyň şäherdäki iri 4 realtor firmasyndan 3-üsiniň ýapylmagyna hem getirendigini aýdýar. Şu ýylyň başyndan beri Türkmenbaşyda kwartira we howly jaýlaryň bary ýogy 6 sanysy satyldy. Bu bolsa firmamyzyň bankrot bolmagyna getirdi. Satlyga goýulýan jaýlaryň sany ýüzlerçe bolsa-da sowda düwünden durdy. Dip öňkü hünärmen anonimlik şertinde gurrun berdi. Emlek sowdasy bilen meşgullanýan hünärmenleriň birnäçesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, sowdanyň pesligi sebäpli emlek eýeleriniň tas ählisi jaýlarynyň bahasyny azyndan 30 göterim arzanlatdy. Ýöne bu arzanladyş hem sowdanyň janlanmagyna kömek etmedi. Bir müşterimiz Niyazow köçesiniň ugrunda 2-nji gatda ýerleşýän 2 otogly jaýyny ýanwar aýynda satlyga goýdy. Şonda onuň bahasy 20.000 Amerikan dollaryna deňdi. Onu maý aýyna çenli soran adam hem bolmady. Maý aýynda müşteri bu jaýyň bahasyny 16.000 dollara arzanlatdy. Şondan soň 2 sany haridar sorady, ýöne netije bolmady. Ine indi sentyabr aýy ýetip geldi. Ýöne bu jaýyň haridary henizde ýok. Bu satlyga goýulan ýüzlerçe jaýyň diňe biri diýip hünärmen belledi. Hünärmenler ýurtda ilatyň ykdysady şertleriniň barha yaramazlaşýandygyny aýdyp, Türkmenbaşyda ýaşaýyş jaýlarynyň bahasy 30 göterim däldi, 80 göterim arzanladylsa-da emlek sowdasynyň janlanmagyna kömek etmejekdigini belleýärler. Häzirki ykdysady krizis şertlerini adamlarda jaý satyn almagy pul ýok. Adamlaryň ykdysady durmuşyny gowlandyrman, jaýlaryň bahasyny arzanlatmagyň peýdasy hem ýok. Adamlarda ipoteka jaý satyn almagy hem höwes ýok. Sebäbi Türkmenistanda ipoteka jaý satyn alan adamlar jaýyň 2-3 estesi möçberini pul tölemeli bolýarlar. Ýagny 20.000 dollarlyk jaýlar 40-60.000 dollara düşýär. Köp maşgala ipoteka töleglerini töläp bilmän jaýlaryndan çykarylýar. Dip hünärmen belledi. Türkmenbaşyda emlek sowdasynyň pese gaçandygy baradaky habarlar ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, adyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň arasynda ilatyň güzöran eklenjiniň barha agyrlaşýandygy barada habarlaryň gowuşýan mahalyna gabat gelýär. Habarçylarymyz ilat arasynda elektrik energiýasi, gaz we suw ýaly hojalyk hyzmatlary üçin töleglerini töläp bilmeýän, zirdibil dörýän, dilegçilik edýän raýatlaryň köpelýändigini hem habar berýärler. 23 awgustda Türkmenbaşydaky habarçymyz we çeşmämiz şäheriň elektrik öpçünçilik kärhanasynyň soňky aýlarda elektrik töleglerini töläp bilmedik. Bergili hojalyklaryň 500-den gowragynyň toguny kesendigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary we onuň netijelerini açaçan boyun almaýarlar.